Türkmen häkimetlerinin yurtdaky Covid çäklendirmelerinin gowsudylýandygyny yglan etmeginden soň adatlyň habarçylary we çeşmeleri Türkmenistanyň tejribesinde adatça boluşy ýaly resmi derejede kabul edilen düzünler bilen olaryň de facto, ýagny iş ýüzünde berje edilişiniň arasynda tapawudyň bardygyna üns çekýärler. Azatlyk sol tanda yurdun etaty we iň iri karantin zorlugy ýerleşen Lewat welaýatyndaky koronavirus bilen bagly häkimetleriň soňky talaplary we olaryň adamlaryň gündelik durmuşyna ýetiren täsirleri baradaky maglumatlary toplady. Türkmen hökümeti 2 ýyldan hem aşy wagt dozal başlanan pandemiýadan bäri koronavirusyň iki hadisatyny hem hasaba almandygyny öňe sürmegini dowam etdirýär. Koronavirus çäklendirmeleriniň arasynda ýurdun halkary uçuşlarynyň aglabasyny kabul eden Türkmenabadyň halkary aeroportuna bu günler daşary ýurtlarda galan türkmen raýatlarynyň charter uçurlary bilen getirilmegi dowam etdirilýär. Emma häkimetleriň ozalky 3 hepdelik mejburi karantin düzünleriniň ýatyrylýandygyny yglan etmegine garamazdan bu reýsler bilen gelenler 14 gün möhlet bilen karantin zorluklaryna ýerleşdirilýär. Azatlyň Türkmenabadyň aeroportundaky çeşmeti 3-nji 4-nji iýun aralygynda Minskden ýyzyna 2 charter uçuryň gelendigini we ýolagçylaryň negativ test görkezjilerini hem garamazdan 2 hepdelik karantin zorlugyna uradylandygyny gurrun berdi. Ol hepdede bir gede kadylyk gatnawy ýola goýulan Dubay ugru bilen hem 5-nji iýunda ýolagçylaryň gelendigini, olaryň aglabasynyň ýagny 40 goloýunyň Hytaý kärhanalarynyň işgärleri bolandygyny sözüne goşdy. Emma görnüşinden karantin zorlugunda galmak düzgünü diňe häkimetleriň Kazan we Dubay ugrulary boýunça ýola goýun dowamly uçurlary bilen gelýän ýolagçylary degisli dälemeňdeýär. Ýakynda kesellerin aýramagyna garşy göres boýunça adatynda sır komissiýanyň ýaýradyndygy aýdylýan tyzyp çykan dokumentde bir tarapdan da sır ýurtlardan gelýän raýatlaryň karantin düzgünlerini 7 gün öý şertlerinde berje etmelidigini ýygtylsa, beýlik tarapdan Türkiýe, Belarus ýaly ýurtlardan gelenleriň 14 gün karantin zorluklarynda bolmalydygy aýdylýar. Emma uçur gatnawyna görä karantin düzgünleriniň üýtgemeginiň sebäpleri aýdynlaşdyrylmaýar. Sol bir wagtda Türkmen häkimetleri mundan 3 hepde töwerge ozal içerki demir ýol, tewtara awtobus gatnawlarynyň açyljakdygyny yglan etdi. Ýurdun çägindäki hereket çäklendirmeleri henizem saklanyp galýar. Türkmenabatdan Aşgabatda hepdede 2 gedek otly gatnaýar. Emma oňa bilet satyn alyp bilmek üçin ilki bilen içerki migrasiýa gullugundan saparyny delillendirip, ýürüýte ruhsatnama almaly. Soňra-da Covid testinden geçmeli. Bilet aljak bolýanlaryň nowatlary her gün ýüzlerçe adama ýetýär. Munyň üçin 2 gün öňünden sanawa adyny ýazdyrmaly. Umuman aýdylanda ozalky kynçylyklar saklanyp galýar. Dip bu ýagdaýlary başdan geçiren Türkmenabatlylaryň biri 7-nji iýunda gurrun berdi. Bu ağırlykda mundan 1 ýyl ozal Covid-19'a garşy tanjymy hukmany eden Türkmenistanda işden çykarylmak haýbaty bilen 4-nji booster waksina tanjymlary urulyp başlandy. Türkmenabadyň talyk öýleriniň işgärleriniň biriniň anonimlik şertinde beren maglumatyna görä, häzirki wagt medisina işgärlerine 4-nji booster tanjymlaryny urdurmak barada tawsyryk berilipdir. Ýolbaşçylar egerde kimde kim sanjymdan ýüze görse, olaryň ilki iş ýerine goýup berilmejekdigini, şeýle-de soňundan işden çykaryljakdygyny duýdurýarlar. Dip şäheriň talyk öýleriniň birinde işleýän 40 ýaşlaryndaky söhbet esmedi belledi. Galy bersede Lewapdaky habarçylarymyzyň we çeşmelerimiziň ählisi häkimetleriň maska rejiminiň ýatyrlandygyny resmi derejede yglan etmegine garamazdan bu günler polisiýa işgärleriniň duýdansyz köçelerinde reýd geçirip häkimetleriň sözlerine ynanyp maska dakynman çykan raýatlary jerime ýazýandyklaryny hem tasdiklaýarlar. Türkmen häkimetleriniň koronavirus bilen baglylykda resmi ýagdaýda yglan edýän beýanatlary bilen olaryň iş ýüzünde berje edilişiniň arasyndaky tapawutlyklar barada ýurdun Sağlyk Ministrliginden we keselleriň ýaýramagyna garşy göres boýunça adatynda sır komissiýadan maglumat almak başartmaýar. Öz çäginde koronavirusyň ýokdugyny öňe sürýän Türkmenistandan syzyp çykan ygtybarly habarlarda bu ýokunja ýolaganylaryň, ondan ölenleriň hem köpdigi bellenilýär. Sol bir wagtda bütün dünýä Sağlyk Guramasy Türkmen emeldarlarynyň maglumatlaryny has ygtybarly hasaplap, ýurdun sağlyk işgärleriniň keselçilik döwründäki tagallalaryna ýokary baha berdi.
Türkmenistanyň edara kärhanalarynyň ýolbaşçylary boş iş ýerleri, şolsanda işe alynan we işden çykarylan iş ýerleriň sany barada özlerine gödäwçilik edýän döwlet edaralaryna her ay hasabat berýärler. Gynançakda bu boş iş ýerleri ilatyň iş bilen üçünçüligi müdirliklerinde ýyllar boyu nowatda duran işsiz adamlara berilmeýär. Edaranyň ýolbaşçylary iş orunlaryny satýarlar. Raýatlar şolsanda tejribeli hünärmenler islendik işe ýerleşmek üçin müňlerçe dollar möçöründe para vermeli bolýarlar diýip ýurdun döwlet edaralarynyň birinde işleýän ýagdaýdan habarly çeşmämiz aýdýar. Adatlyk radiosynyň habarçylary Türkmenistanda korrupsiýa sebäpli işe ýerleşip bilmedik raýatlaryň ençemeti bilen söhbetdeş bolup, soňky aýlarda ýurdun käbir pudoklaryna işe ýerleşmek isleýän hünärmenlerden talap edilýän paranyň möçörüni anyklamagy başardylar. Türkmenistana işe yerleşmek üçün öňünden para vermeli. Bu düzgündiňe döwlet edara kärhanalaryna däl ise husus firmalary hem degişli. Husus firma işe yerleşen raýat birinji aýlygyny özüne işe yerleşdiren adama bermeli bolýar. Döwlet edaralaryna işe girmek isleýän raýatlar has uly möçberde para vermeli bolýarlar. Diýip çeşmämiz belliyär. Efirde adynyň azat diýilip tutulmagyny soran bir raýat özüniň Türkmenistanyň zähmet we ilaty durmuş taýdan goramak ministrliginiň zähmet we ilatyň iş bilen üçünçüligi müdirlikleriniň birinde indi ençeme ýyl bäri nowatda durandygyny aýdyp şeýle diýdi. Menden mektebe çağalar bagyna ýa-da häkimlige arasaçylyk işleri bolup işe ýerleşmek üçin 1000-1500 aralygynda para soraýarlar. Nevit gazy ugry boýunça hünärmenleriň biri bu puldagy işe ýerleşmek üçin soralýan paranyň möçörüniň hasta ýokardygyny, onuň 4000-den 5000 Amerikan dollary aralygynda üýtgeýändigini aýdýar. Kanun goruýjy edaralary işe yerleşmek isleýän raýatlardan soralýan paranyň möçberi ýerejek wezifesine görä 5000 dollardan 50000 dollar üçin ýetip bilýär. Döwlet dukanlaryna uly möçberde puluň dolanşygy bolýanlygy sebäpli bu dukanlaryň başlygy wezifesine işe yerleşmek isleýänlerden alynýan paranyň möçberi 10.000 dollardan 20.000 dollar aralygynda bolýar. Diýip çeşmämiz belledi. Ýagdaýdan habarly bilim işärleriniň bir näçesiniň sözlerine görä, molimler işe girende sapaklarynyň köp bolmagy üçin 1500-2000 dollar aralygynda para berýärler. Köp sapak okudýan molimleriň aýlyklary has ýokary bolýar diýip efirde atlandyrylmasydygyny soran molim aýtdy. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan türkmenstanlylar we çeşmelerimiz paranyň dollarda ýa-da dollaryň gara bazar narhy boýunça manatda talap edilýändigini hem aýtdylar. Eger parany dollarda berip bilmeseň onda şol serişdäni gara bazaryň şol günkü narhy boýunça manatda bermeli. Para sebäpli köp adam işe ýerleşip bilmeýär. Sebäbi olaryň parany bermäge puly ýok. Olaryň gündelik iýjek çöregi gaýgy diýip molim belledi. Adatlyk baýdylanlar barada türkmen häkimetlerinden şolsanda Türkmenistanyň zähmet we ilaty durmuş taýdan goramak, bilim we nevit gaz ministrliklerinden kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda korrupsiýanyň tas ähli pudoklarda giňden ýaýrandygy, raýatlaryň tam süpürji bolmakdan başlap tä ýokary wezifelere çenli islendik işe ýerleşmek üçin para bermäge mejbur bolýandygy barada adatlyň habarçylary, türkmenstanlylar we garaşsyz neşirler ýygyderli habar berip gelýärler. Ýatlasak aprel aýynda adatlyň Balkan welaýatynyň habarçylary bilen söhbetdeş bolan saglyk işärleriniň ençemesi Türkmenbaşy şäherinde täze açylan hassahana işe ýerleşmek üçin edaranyň ýolbaşçylarynyň müňlerçe dollar möçöründe para soraýandyklaryny gurrun berdiler. Adatlyň bu habaryndan soň ol ýeri Aşgabatdan ýörüýte derňi toparynyň iýberlendigi we birnäçe jogapkär adamyň şolsanda hassahanyň başlykmany Tahir Anytaganowyň tutsuk edilendigi barada habar ýaýrady. Anytaganow we hassahanyň beýleki birnäçe jogapkär işgärleri şäher talyk bölüminiň işgäri tutuk edildi we eýýäm Aşgabat şäherine akdildi. Diýip şäherdäki beýleki bir lukmançylyk merkezinden olan çeşmämiz 21-nji maýda gurrun berdi. Baralykda 6-njy ýunda Türkmen News neşri Anytaganowyň boşadylandygyny habar berdi. Ketelhananyň başlykmany Tahir Anytaganow ýenide öýünde bolup, ol grew esasynda boşadyldy diýip garaşsyz neşir belledi. Adatlygy bu maglumaty öz ýurdu içindäki habarçylaryna we çeşmelerine häzirlikçe tasdiklatmak ýa inkar etdirmek başartmady. Redaksiýa baýdylanlar barada agdalýan hassahana bilen habarlaşyp kommentari hem alyp bilmedi. Transparency International guramasynyň 2021-nji ýyldaky korrupsiýa garaýyş indeksinde Türkmenistan 180 ýurduň arasynda 169-njy orny eýledi.
Mary vilayatynyň ýylaty 3 güniň dowamında elektrik togy üçin bergilerini üzmäge borçly edildi. Bu habar etraplaryň ýaşaýjylaryna ýazmaça görnüşde getirildi. Bayramalda ýaşaýjylara hususan da geçen ýyl üçin elektrik togynyň ähli töleglerini sanaja günde berjay edilmeligi habar berildi. Adatlyň yerli habarçylarynyň sözlerine görä elektrik togy üçin bergileriň tölenmegi baradaky habar öýlere eltildi ýa-da jaýlaryň hem kwartiralaryň gapylarynda galdyryldy. Tölegleriň agzalan wagt aralygynda tölenmedik halatynda elektrik togynyň öçüriljekdigi barada duýduruldy. Adatlyk bilen gürleşen yerli ýaşaýjylar köpçüligiň häzir aşy kynçylyk bilen gün görýänligini we gyýtga wagtda gardy üzülüşmäge mümkinçiliginiň ýokdugyny aýdýarlar. Pulu nireden almaly, iş yok, hususy gazanjymyz bilen zordan gün görýäris. Dip Bayramalynyň ýaşaýjysy adyna agdamazlyk şerti bilen gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä etrapda elektrik togy üçin tölegler öň ýylda bir gezek bolan bolsa, indi ýylda 2 gezek talep edilýär. Soňky bir näçe ýylyň dowamında ýurdun häkimetleri ýylaty kommunal tölegleri wagtynda tölemäge höwüslendirmek üçin dürli usullary ulandy. Hususan da dörli dokumentler üçin talep edilýän kagyzlary öý dolandyryş edaralarynyň almak üçin gaz, tok, suw we beýleki kommunal hyzmatlar üçin bergileriň bolmazlygy talep edildi. Şu talap döwlet dükanlarynda azyk satyn almak üçin zerur spravka hem degişli jaý dolandyryş edarasynyň bergileriň ýokdugy baradaky resmi nama her aýda adam başyna ketýitli bahadan satylýan azyk şol sanda un üçin hem talep edilýär. Döwlet dükanlary gaz, elektrik we suw üçin bergidarlara azyk satmaýar. Ema ençime ýyllap spravka boýunça subsidiýalanyň bahadan satylan azyk önümleriniň satywy şu ýylyň başyndan bäri gaty adaldy. Adamlar azyk satyn almak üçin tölegleri tölemeli bolupdy. Indi döwlet dükanlary azyk önümlerini subsidiýalanyň bahadan satmaýarlar. Spravka boýunça dine un, olam her aýda satylmaýar. Dip Bayramalynyň ýaşaýjysy görüň berdi. Habarçylaryň sözlerine görä şu wagt ýylatyň girdeýjileri adalyan mahaly ýurtda haritlaryň bahalary şol sanda esasy azyk önümleriniň narhy ýokarlanýar. Türkmenistanda ýylatyň kommunal tölegleri boýunça bergisi meselesi ýyllar boýy dowam edýär. Soňky ýyllarda ýylatyň ýaşaýyş derejesiniň peselmegi sebäpli bu mesele hasam agyrlaşdy. Köp maşgala üçin diňe bir hyzmatlar däl, ýa-da esasy iýmit çörek we un ýaly azyklar hem el ýeterli däl. Çörek nowatlary paýtagtda da ýygyderli ýüze çykýar. Vilayatlarda çörek hem un bir näçe hepdelap hatda aýlap satylmaýar. Mundan öň 2018-nji ýylda Türkmen hökümeti ýylad üçin göz tutulan elektrik togy, gaz we suw ýeňilliklerini ýatyrdy. Ýurdun prezidenti şonda 25 ýyl odal girdilen ýeňillikleri ýatyrmak kararyny ýylatyň has gowy ýaşap başlanlygy we döwletiň goldawyna mätäş dälligi bilen düşündirdi. Şondan beri kommunal hyzmatlaryň bahasy adyndan altesde ýokarlandy, emma berilýän hyzmatlaryň hili gowulaşmady. Elektrik we gaz hasaplaýjylar girdildi. Jemaat hyzmatlarynyň hili pes derejede galdy. Hatda paýtagtda we vilayet merkezlerinde elektrik togynyň we suwuň üçinçiliginde ýygyderli näçadlyklar döreýär. Şol ýeňillikleriň ýatyrylmagy ýylatyň şuun kuguna çenli ýüzüýüz bolup gelýän ykdysady krizisyň başlanmagyna gabat gelipdi. Soňra ýylatyň maddi ýagdaýy hökümet tarapyndan ikrar edilmedi. Koronavirus döwründe de epesli ýaramazlaşdy. 2 ýyllap hususy sektorda işleýän 10 miňlerçe adam hökümetiň bir näçe aýlap geriden gulplamalary sebäpli gazançlaryny ýitirdi. Türkmenistanda pandemiýa wagtynda döwletden ýylata sosial goldaw hem göz öňünde tutulmady. Türkmenistanyň ýolbaşçylary resmi derejede problemalary ikrar etmeýärler we ykdysadyýetyň üstünlükli ösýänligini öňe sürýärler.